Näme diye iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Bir sana ibadet etýäs ey Rabbimiz. Ve bir senden kömekler yardımlar soraýas ey Rabbimiz dedi. Na'budu ibadet etýäs izinden kömek soraýas dedi. Näme ibadet etýäs kömek soraýas bile getirdi. Eýem düşünýäs näme kömekler yardımlar soramaklygy näme bir Allah'dan soraýan we olam ibadet etýän. Ibadete giren eken. Ýene bir görnüşi näme diýdik el istigasa. Olam näme umumy kömek yardım soramaklıkdan ýöne näme gyssananna diýräňde soramakdan. Şunuňmy? Deňizde garp bolluň näme Allah seni näme gutulurmada gutulurjak. Şo taýda bir kömek soraýar Rabbim meni gutulur. Mu isti'ana diýilen, bu istigasa diýilen. Näme Enfal surasynda okudum ayetinde näme diýär Allah Taala iz testagithuna rabbakum fastajaba lakum. Yani tecrübede sizin gören zatlaryňyz da diýär, müşriklere diýär Allah Taala. Siz gyssananyzda dilediňiz Allah'dan o size kömek bermedim diýär. Emma şule şeni tecrübede görüp ýörsiňiz diýär Allah'dan gaýrydan. Gyssananyzda sorak gördüňiz. Hoşwatyňyzda sorak gördüňiz. Näme berdi size diýär. Hiç tat bermedi diýär. Tecrübe görkezdi Allah'dan gaýry sana hiç tat berenä. Tecrübe görkezdi bir Allah sana berýär. Gyssananyzda sorak gaýra gaşly garynda sorak. Şonda da näme Adam ogly näme assa ol ayetden hem uğratlanacak galaken ol hadisden hem. Şoň üçin Allah Taala näme diýär? Kutilel insanu ma akfara diýär. Ölüm bolsun insana bu ne derecede näme kafir bolup geçdi diýär. Şoň üçin näme Allah Taala näçe ýerlerde musulmanlar näme musulmany we näçe ýerde müşrigi näme gyssananna dilegedenne näme kömekler indirdi, yardımlar indirdi, golpy berdi. Şonda da näme musulmanlar we gaýrylar näme ejizdan halyndan gyssanan halyndan Allah'dan gaýryny çağırýar. Şoň üçin näme ýok. Biz diňe Allah'y çağırmaly we ondan gaýrydan näme kömekler ýardymdan soramaly. We ýene awalatyň bir görnüşi näme diýdik? Az-zabh, gurbanlar çalmak, damaklar çalmak. Buňa ne diýilýär näme An'am surasy 160-njy ayet. Kul buyruk kime diýdik? Aýt diýip kul näme fi'l emr, emr işlik. Aýt. Kime aýtmaly? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtmaly. Kime aýtmaly? Bütün beşeriyete aýtmaly. Diňe öz kowmuna aýtmalylar. Näme üçin? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemme kişe geldi. Belli bir Araplara gelmedi. Emma bizimkiler näme diýär? Araba geldi. Arabın dinini dikme diýär. Hristiýanlar näme diýär? Muhammed peygamber hak peygamber diýär. Ýöne ol Araplara geldi diýär. Näme olaň agızlary daş bilen doğursun. Ödüm dünýäňde dowdahyň daşy bilen. Näme Rasulullah diňe araba gelene. Näme Rasulullah bütün insaniyete anfa cına geldi. Hatta näme cinnarım haýyş edip öz oğullarına aktiýarlar. Rasulullah wagt etsin, nesihat etsin. Hatta Ibn Mesud näme bir gün peygamberimizi ýitirdik diýär, tapmadyk diýär. Müşrikler näme öldürüp akidip bir ýerde gömdüler muhaýytdyk diýär. Şeýdiler näme alzırap oňa ılgadyk näme çaryana dagadyk diýär näme Rasulullah'ın ölüsünü ýa diýirsin tapalyp. Şonda Ibn Mesud näme bir dağın içine girdim. On angardan Rasulullah gelýän eken. Ýökedi. Şonda näme görüp begeni fark näme düşen gorkymyzy, howfumyzy aýtdyk. Şonda Rasulullah näme diýdi? Ýok. Maňa müşrik isal edip bilmeýär diýär. Ýöne jinne gondaňyz geldi diýär. Gidip bir wagt etsen, nesihat etsen gidip olary da näme wagt nesihat etdim diýär. Soňam elimden tutup ýyzyna gaýdyp oturan ýerlerini gorkady diýär. Otlary bar eken, köýlere möçmenler diýär. Şunuňmy? Şoň şu näme şolaň iman edişi barda ýürüýti jin atly süre geldi. Şunuňmy? وإذ استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا diye. Burun Rasulullah Kur'an qatil qanama jinnar iman edip ilgap qowmuna aýdyp näme diye biz bir ajab Kur'an eşitdik diye. Musa'dan soň näme bir iýinlerden kitap eken yahdi ila rushd. Ödem diňe gow haýratlara näme iterýän eken, ünleýän eken fa amanna bihi. Gun desine näme iman edipdirler. Ve näme ve iz qama Abdullah ha وكانوا عليه لبدا ديارا نعم ما شاء الله وإذ قام عبد الله نعم يدعوه أتسنى بذن قولمuz diye نعم Kur'an okap نعم başlarına diye jinnar dinlap diye bir-birlerinin üstüne minördiler diye şey dip نعم qati dine berilip نعم din kabul edildiler. Şoň üçin jinnaňam نعم musulmanlary var, jinnaňam her tüýsdökleri var. Şunuňmy? Şoň üçin näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurýar Allah Taala aýt diye kime bütün insaniyete näme aýtmaly? İnne salati aýt diye men namaz okasam, men doga dileler etsem we nusuki men näme birlada ýakynlaşak bolup damaklar çalsam, gurbanlyklar etsem
ve umumi men hayatımda ve näme mematimde, öllügümde, dirligimde näme etsem ve maňa näme gowluklar, haýyrlar gelse, şolaryň hemmesi näme Allah ve Allah'dan. Lillahi Rabbil alamin. Alem jahanyň näme Rabbi, Halygy, Mun'imi. Şunun Allah Taala alem jahanyň näme yaradan we alem jahan näme rızklanıp, nıgmatlanıp duran. Şoň üçin bize näme haýyrlardan geldi? Ol bize Allah'dan we biz tarapyndan näme şükranlyklar edilmeli, näme ibadatlar edilmeli, ol näme diňe Allah'ın hakyna görnülmeli, ondan başga hiç kimiň näme hakyna sarf edilmeli. Bu ibadatan bilen bolar, inneki ibadat nedir? Olam näme aýdylan zanny, nedru niyaz diye. İnsan surasının 7. ayetinde näme diye? Yufuna bin nedri ve yakhafuna yawman kana şerruhu mustatira. Aýdylan zanny etseler näme? Yufun ve pahyna tapılarlar diye, yerine eterler diye. Näme şuň sebäp diýen olar, näme şuň aýdylan zanlar etýärler, näme howpy hatar, şer köp bolan günden gorkýarlar diye. Kıyamet günüň näme howply hatarly ýerler kan, jehennemiň azaby agyr, mızalaty uly. Şoň üçin o günden gorkup näme musulmanlar şertsiz näme nezirler etýärler. Neziriňe näme ursat berileni wadi ursat berilmedigi bar. Bärde näme ursat berilenden berilmediginden essen onu näme Allah hakyny etmeli. Oňam giňişleýin Allah neziriňe görnüşlerini. Wa dalil khawf. Umum gorku diýilýän adam näme Allah'dan bolmaly. Biri gowluklar etmeklige iterýän gorku we erbetliklerden gaýtmaklyga iterýän gorkam näme diňe Allah'dan edilmeli. Şoň üçin Al-Imran surasynyň 175-nji aýatynda näme diýär? Innema zalikumuş şeytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minun. Olar diýär, diňe gorku diýen zat näme şeytan diýär. Müşrikler näme üçin tawhide gelip bilmediler? Şeytan gorku diýärdi olar üçin. Butuňyz taşlasaňyz garaňyz gapylaýmasyn, nisliňiz kesiläýmesin. Butlar gaharlanyp näme size ýer çöwüräýmesin. Asmandan daşlar, otlar ýagdyraýmasyn. Şeýdi we näme şeytan öz öwliyalaryny gorkudy ýani. Ýöne siz diýä fela takhafuhum, gorkmaňa şeytanlardan diýä. Ve khafuni menden gorkun egerde siz näme mu'minlerden bolýan bolsaňyz diýä. Şoň üçin näme bu müşrikleri tağada gelmeklikten saklanan zat nämedi? Şeytandan bolan gorkudy. Şunu şeytandan gorkup näme günahlarını taşlap bilmediler. Birden bir de näme butlarmaz, näme hudaýlanmaz, ediyetler beräýmesin. Şoň üçin bizem bir tagat etjek bolsak näme Allah'dan başga zatdan gorkup tagatdan saklanmalylar. Allah'dan gorkanymyz üçin biz tagatlar etmeli we günahdan gaýtdygan bir Allah'dan näme eden gorkuymyz, Allah hakynda bolýan gorkuymyz bize günahdan gaýtmaklymyza sebäp bolmaly. Ve näme raja, umid diýilýän adam şo. Umid biz näme kimden näme haýyrlar umid etsek, tama etsek bir Allah'dan etmeli. Kehf surasynyň 1-nji aýatynda näme diýär? Femen kana yerju liqa'a rabbih. Kimde kim Rabbına duşmaklyk yerju umid etýän bolsa. Femen kana yerju kim umid etýän bolsa liqa'a rabbih Rabbına duşmaklyk. Nähil suratda. Yani Rabbining ondan razy bolan suratynda. Kimde kim näme Allah'synyň ondan razy bolan suratyny Allah duşmaklyk islese näme etmeli? Näşe soru? Köp kişi bilene. Näme etmelidir öýtýär? Sopu tarikatlan ýoluna göre yetmelidir öýtýär. Sopu tarikatlan goýýan ýoluna göre Allah yetip bolany. Şunuňmy? Yani olaň düşünjesinde diňe Allah yetýänler kimler? Howada uçýanlar, suda ýüzýänler, ya gurlamakan içindäki bilýänler, ya elini jüýüňe sokmakan, näme jüýüňdäki puluň sanyny bilýänler. Ama adam, ay men howada çorulmaý diýär. Şunuňmy? Howada uçmasam men ýala Allah yetermeý diýär. Şeýdi ben näme? Bolonca tağadynan taşlar. Yok, oňalyk Allah yetmeklik ansa. Allah yetmeklik ansa. Şu surada aýdyp otur. Allah yetmeklik kim isleýän bolsa, Allah'synyň ondan razy bolan halynda nämetsin? Diňe fel ýamal amalan saliha diýip. Salih amal etsin diýip başga iş adam etmeliler. Ol ansaslar. Bizim dinimiz kıyın, muşakkat kıyınlar ansaslar. Ýöne bir şerti näme? Şu amal salih edende, gow amal edende şirk koşma diýip. Bir Allah'ın ırdalygy üçin etdi. Dua dilek etýän Allah'dan et. Sadaka berýän Allah'ın ırdalygy üçin et. Yerden bir çöp çuýgallyryan Allah üçin et. Bir yetimiň başyny sypalýan, bir dulanamy eklenjine sebäp bolýan Allah üçin et. Näme fela we la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Näme ol etýän ibadatlarynda näme diňe yekece şert. İkilik etmedinmi Allah
sen Allah Teala näme razy bolan halynda näme duşýan. Indi şuada gorku bilen näme umyt diýilýän zat näme ulamalar näme diýär ibadatyn uçar iki ganaty diýär. Bu iki ganaty uçmaýşýalyk ibadat diýilýän adam näme Allahyň dergahyna uçup barmaýa tä gorku we umyt bolýança. Her bir biz ibadat edemizde şu ibadatymyzda näme iki zat jemlenmeli, gorku we umyt jemlenmeli. Şunuňmy? Yani bizi ibadata iterýän zat näme bolmaly? Allah'ın azabından ve dowdohundan gorkýanlygymyz bolmaly. Açanda biz Allah'ın azabından, dowdohundan gorkýan bolsak, Allah'ın gazabyna, dowdohuna duçar bolmajak bolýan bolsak näme etmeli? Ona ibadet etmeli. We yine bilelikde şu gorkuň gatdandan yine bizi ibadata iterýän adam näme bolmaly? Allah'ın razylygyny näme? Raja umid etmekligimiz bolmaly. Allah'ın cennetini umid etmekligimiz bolmaly. Allah'ın näme jemalyny görmekli, umid etmekligimiz bolmaly. Kim Allah'yny görmek isler? Kim Allah bilen guruluşmak isler? Kim näme? Ömürlük baqi, ölmejek, öçmejek, näme? Nygmaty butormajak, näme? Cennetde baqi ganatly atlar münüp, näme? Hür gyýlar goçup gelip ýaşamakly kim isler? Hemme isleýär. Isleýärmi? Hukmani sorta seni ibadet iterýän zat näme? Gorku we umid bolmaly. Emma soplar näme diýär? Bu zatlar biderek diýär. Şunuňmy? Biz Allah ibadet edemizde näme? Onun cennetini ya arzalygyny umid edenimiz üçin edemiz diýär. Biz Allah ibadet iterýän zat on dowdohundan gorkmaklygymyz diýär, onun cennetini umid etmekligimiz diýär. Diňe Allah'ın söýýän şoň üçin ibadet etdi. Istese ýaksyn, istese näme? Yalqasyn diýär. Oň bilen işim ýok diýär. Bu näme? Kufur. Dinden çıkarıyor. Allah Teala'nın öyle aydı. Femen kana yercu liqa'a rabbih. Kim Rabbinin ondan razı bolan halını ona düşmaklık istese fely'amel amelen salih. Salih amel etsin ve ol ibadetinde de näme hiç bir zada Allah şerik getirmesin. Ve näme amel saliham näçen amel salih bolýar? İki şerti cemlete amel salih bolýar. Ulamalarym näme diýär? Bir amel salih bolmaýa ta iki zada cemlemese. Olam näme? Şu edilýän amal halisan lillah edilmeli ve halisan lillah edilen adam näme muwafiqan li sünneti Rasulillah bolmaly. Rasulun näme peýgamberimiziň getiren sünnetine laýyk bolmaly. Biz näme ilki bilen ibadeti halisan lillah etmeli ve Allah'ın arzalygyny gözläp eden ibadetimiz näme Rasulullah'ın edişýalyk bolmaly. Özümüz şu näme Allah ýakynlaşmaklyk üçin peýgamberiň etmedik näme şeklinde ibadet etmeklik. Ya Resulullah bir şekilde ibadet edenmez, ona yeni bir şekiller, ya ona bir näme görnüşler, ya bir suratlar, wagtlar, zamanlar, sanlar goşmaklygymyz bolanok. Şunuňmy? Şoň üçin näme? Biz näme namaz okap Allah'ın arzalygyny gazanjak bolsak, şu namazy Resulullah'ın okuşýaly okumaly. Şoň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Sallu kema ra'aytumuni usalli. Siz namaz okan meni görüşüňiz diýerler. Men näil namaz okanmy gördüňizmi? Sizem şoňalyk näme namaz okan diýär. Indi namaz ibadet mi ibadet däl. Emma biziňkiler näme gadyr gijesinde 100 rekat namaz okuýarlar. Senin etýänlaryň bidgat diýär, bidgat diýär we näme diýär? Adamlar inne Wahabiler bize näme namaz okumaklygym günah diýerler diýär. Ýok. Biz ebeden namaz okumaklygy günah diýemiz. Namaz okumaklygy günah diýen adamyny biz kafir saýat. Ýöne biz näme Peýgamberin ýakynlaşmadyk ibadeti bilen Allah ýakynlaşanyň üçin näme biz sana günahkarçylyk. Asli dogry seniň namaz diýen ibadetiň dinine ba. Ýöne şol ibadet bilen gadyr gijesinde Peýgamberimiz Allah ýakynlaşdymy? Ýakynlaşmady eýýäm sen näme Allah Teala'nyň Rasulundan hem ödüň näme takwa saýan. Allah'ın Rasulundan hem ödüň näme ibadet hon saýan. Şoň üçin biz näme diýär? İbadetem Rasulullah eden yerlerine etmeli. Indi şu ibadet diýilýändir. Bir yerde Rasulullah etmändirmi? Şu etmedik yerine etmeklik näme? Bidgat bolýar. Şoň üçin näme Rasulullah Kur'an okan. Mum Kur'an okamaklyk näme ibadet. Indi Rasulullah öýle namazynyň soňunda has Kur'anyň bir suratyny okap sünnet edipdirmi? Etmändir. Indi sen näme öýleden soň has aýaty Yasin suratyny okanda biz bidgat diýär. Näme üçin? Kur'an'ı okan için bidgat diýmekden şu Kur'an'ı Rasulullah'ın okumadyk yerine okan için näme bidgat diýär. Şoň üçin bu zatlara näme dogry düşünmeli. Şoň üçin näme helmedama biziň ibadetimizde gorky, umid bolmaly. Ýöne ulamalar näme diýär? Kä halatda näme gorky diýilýän ganat galdyrylýar, kä halatda näme umid ganaty galdyrylýar. Haçan
bir adam arkayn bolurak gedeberse näme gorku ganatyny galdyrmaly. Birden bollugyna, gowlugyna magrur bolaymasyn diye. Şeytan näme onu allaymasyn diye. Ömürlük buňa nygmat berilendir. Ömürlük buňa ýaşlyk, juwanlyk, ömürlük buňa näme şalyk, baýlyk berilendir öýdüp näme onu gymata dolup daşyp näme ýoluny urduraymasyn diýip näme käwat şu näme gorku ganatyny galdyryp gelmeli. Nygmatlar berýärem onu Allah maňa näme sine üçin berýän bolaymasyn. Ha şu gulum maňa şükür etýäm edene. Şoň üçin şükür edip gorku ganatyny näme köpürak galdyrmaly. Umid ganatyny kim galdyrmaly? Günah düşen adam galdyrmaly. Bir adam günah düşdi we üstüne de gorkusuna arttırsa şeytan bunu hasla gorkutup näme özi ýalyk nä umid edäýmesin diýip näme ýok. Allah'ın rahmetinden näme umidin üzme. Tövbe inşallah Allah seni bağışlar. Allah sen tövbelerini kabul eder. Allah sen cennete näme salar. İnşallah näme et-taib min ez-zembi kemen la zenbe lehu diýe Rasulullah. Günahdan tövbe eden göna şu günah näme etmedik ýalak diýipdir. Sen tövbe inşallah Allah bağışlar. Allah'dan umidin kezme. Näme umid etdi. Bu näme günah eden adam näme bir açyk näme tövbe ganatyny galdyrmaly bolýar. Şeýdi muslim elmadama näme gorku bilen umid ganatyny näme kähalatda bunu galdyryp näme özüni ibadatini näme sağlap durmaly. Şoň haýsam bolsa birini bir ganaty birinden elmadama artyk bolsa adaşýar. Şoň üçin hawarisler näme elmadama gorku ganatyny galdyrylar, adaşdylar. Murji'eler näme elmadama umid ganatyny galdyrdylar. Şoň üçin murji'eler näme adaşdylar. Emma ehli sünnet we cemaat elmadama näme wasat bol, orta bolly. Den tuttu ka halatda gorku ganatyny galdyrdy, ka halatda näme umid ganatyny galdyrdy. Şeydegem ibadetin sağlap näme şuna çenni we inşallah kıyamada çennem näme Rasulullah'ın dinini getirşerek tutarlarım we yekatak tutuşaklaram näme ehli sünnet we cemaatın selef salyhyň akidesinde gedýän näme adamlar şoň üçin her bir musulmana şulaň mezhebini tapmaklyk we şulaň mezhebinde bolmaklyk wajib. Şu mezhepden başga mezheplerde bolmaklyk näme gadagan. Tayyip inneki almali ibadetinden tevekkülün delili olan näme Maide surasynyň 23. ayetinde näme diýär Allah Taala wa alallahi fetevekkalu in kuntum mu'minin. Bir Allah daýanyň oňa bilwaňlaň esbaplaryny tutun eger siz näme mu'minler bolsaňyz diýdi. Tevekkülüň näme umumy dünki aýdan jemlän gurrunlamyzda jeminden näme tevekkülüň 3 görnüş çykýar diýdik. Dogrymy? Tevekkül 2 görnüş bolýar. 3 görnüş bolýar diýdik. Şoň birinji ikinji görnüşi näme ibadete girýär. Yani diňe tevekkül näme Allah'ın başarayan zatlaryny, diňe Allah dayanmaklyk näme ol ibadet. Allah'ın hakkynda edilýär. Allah'dan başga başarmajak zadyny, Allah'dan başga birini bilbaglamaklyk näme ol şirke barýar diýdik. Ol ikinji görnüş. Üçüncü görnüş näme? Birini öz zadyny başarayan zadyny tewkil etmeklik. Plan baglara barýan, onu arkaýyn bolajak. Sana maňa da plan al. Plan erik barýan, onu sana arkaýyn bolýar, meňem işim bitir. Bu näme üçüncü görnüşi? Jaiz diýdik. Näme hiç gadagançylygy ýok diýdik. İnneki görnüş näme delilül ibana. Inaba näme tövbe etmek, Allah dolanmak diýdik. Zumar surasynyň 54-nji aýetinde Allah Taala näme diýär? Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Allah dönüň, oňa dolanyň diýär. Wa aslimu lahu, oňa dol özüňiz tapşyryň. Näme? Azap gelmedinden gün, azap näme? Gelmedinden öň diýär. Ol gün gelen soň diýär, sizi ol azapdan gutuldurjak bolmaz diýär. Allah'ın azabı inmedinden öň, ajal ýakandan tutup näme gabara soň akydip dowdaga dykmadyndan öň näme Allah dolan. Tawbet, oňa dön. We näme oňa özüňi doly tapşyr diýär. Tayyip Allah dolanmak nähilek bolýar, onuň eden zatlar, buyuranlaryny etmeklik bilen bolýar. Allah dolanýan näme? Ey Rabbim sana dönöýün. O bolanok. Bizimkiler näme? Allah dönüyor, o Allah dönüyor. O onu yok, öyle değil. Allah dönüyorlar. Yani Allah ne edip dönmeli? Onun buyuran vaadini etmeklik bilen ve onun qaytaran vaadini qaytmaklık bilen. Bu vaatlar edip men Allah dönüyen niten sen näme dava gar bolýar. Tayyip ve delilul mahabba. Söymeklük delili, Allah'ın söymeklüğün delili olan näme? Baqara'nın 165-nji ayetinde näme? Ve minen nasi men yettehidu min dunillahi endada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Nama wa minan nas yani min ştaýda nama bazı nas min tab'idiyya wa kawar sınf adamlar wadiya kawar topar adamlar wadiya men yettehidu min dunillahi andada Allah'dan başga da özlerini nama
dengdeş Hudaý tutunýarlar diye. Allah dengdeş Hudaý tutunýarlar diye. Ve yuhibbunhum ve onun söýýärler diye göýe Allah'ı söýüşdirýärler diye. Emma mu'minler näme wellezine amanu. Emma Allah iman edenler näme eşeddu hubben lillah. Allah'ı has artık söýýärler diye. Enne mu'min edenler näme iman edenler Allah'ın has artık söýýär diýen gurrumuny tefsirçiler iki gurrumu var. Birinci gurrumu näme diye? Yani müşrikler näme Hudaýlaryna söýýärler we Allah'laryna söýýärler. Doğru değil mi? Emma mu'minler näme Allah söýgüsi müşrikler Allah'ın söýüşünden artık diye. Yani müşrik diýilen zat näme? Allah'na söýýär we beýlakine söýýär. Yani söýgü meselesinde şirk etdi. Enne müşrikde söýgü barmy? Ýok, azzakarna Allah bar. Mu'minim Allah'ın söýýär, söýýär, söýýär. Mu'minin näme? Müşrikin söýüşünden Allah'ın artık söýýär. Bu birinji tefsir. İkinji tefsirim näme? Müşrikler näme? Bu düni söýüşýärler, mu'minler Allah söýgüsi olan kudanım kendini. Şunun iki tefsir aytlar. El muhim näme? Ayet tefsire bolany dogry. Yani mu'minler diňe Allah'ın söýýärler, Allah'dan başga näme? Hiçni Allah'lık derece yetirýän söýge näme? Yetirenatlar. Inna Allah'ın söýmekluk näme? Allah'ın söýmekluk Allah'ın söýen zadyny etmeklik. Şunun Allah'ın söýmekluk Allah'ın halamadyk zadyndan gaýtmaklyk. Allah'ın söýmekluk Allah'ın söýen ýerine söýen zatlaryny etmeklik. Allah'ın söýen ýerini ýere meçitleri. Allah'ın söýen ýerine söýen amallarny näme? Namaz oku. Warka'u ma'ar raki'in. Ruku etýänler ruku edin. Secde etýänler secde edin diye. Ve ennel mesacide lillah. Fela tad'u ma'allahi ahada diye. Ol mescitler Allah'a ibadet etmek üçin guruldy diye. O taýlarda Allah'dan gaýrydan dilemäň diye. Allah'ın öýüne girdin bir Allah'dan dile, Allah'dan gaýrydan näme dileme. Şoň üçin kimde kim men Allah'ny söýýän, Allah'ın söýen zadyny etmese, Allah'ın söýen ýerlerine görünmese, Allah'ın halamadyk zadyndan gaýtmasa, Allah'ın ýigirenen ýerlerinden gaýtmasa, näme bul adam söýenir. Şunumy? Ýöne bunu şeytan näme Allah, ýö sen söýýän diýip näme Allah geldi. Hakykatda näme salgyma suwdur edip ödün näme Allah diýen adam. Suwa salgymma. Salgym bilýäňiz näme? Sarap, diýenler sarap diýe araplar. Orslar näme diýe? Miraj diýe türkmençe salgym diýilýär. Şunumy? Olan söýgüsi salgym. Allah'ny söýýän diýip näme? Ýaşap ötörler kıyamada baranda olur näme? Allah'ın söýeniň toporuna bolmaz, Allah'ın näme ýigreneniň toporuna goparlar. Diýerler Rabbim men seni söýüpdüm diýerler. Allah näme diýer? Söýen bolsaň näme? Men söýen wadım etmedim. Söýen ýerlerimde görünmedim. Men söýen bolsaň, meniň halamadyk amallarymdan gaýtmadym, halamadyk ýerlerimde göründüň sen. O näýlik sen men näme söýýämişiň diýer. Şoň üçin näme Maliki yevmiddin. Kıyamet günü näme Allah'ın mülkünü. O taýda sen hiç kimi näme Allah bilmeýän. Allah Teala'ny näme Allah bilmeýän. Allah Teala näme Rahman Rahim bolsa näme Allah Teala'nın azabam agyr. Şoň üçin murji'alar näme diňe Allah'ın giň bolan rahmetine daýanlar danym aňarda näme agyr bolan azabyny hiç pikir etmediler. Yo Allah näme rahmetin eýesi bolşalar. Allah cennetin eýesi bolşalar. Allah şo sany näme dowzakyň eýesi. Allah yakmajak bolsa, Allah azap bermejek bolsa, käbir näme jenayetkarlar, käbir kafirlar jenayetine küfür, eziyet, azap bermejek bolsa, näme şu onda dowda yaratýar. Allah onda eden amal näme beýmani bolýar. Ýok, Allah näme amalyna beýmani ýok. Ýani adamlar näme Allah Teala'ny tanamaly derejesinde näme tanap basaranaklar. Şoň üçin biz näme tagat etmeklige iterýän zat, bir günäden gaýtmaklyga iterýän zat Allah'ın söýgüsi bolmaly. Plan pira gowurmak üçin, plan jemaada gowurmak üçin, Toyota berýär, plan berýär diýip näme? Olar yaranmaklyk üçin näme? Tagat etmeklik, dine gelmeklik näme? Bolanok. Seni dine getirýän zat näme? 5 manat, $100, maşin, o zatlar bolmaly. Allah Teala'nın näme? Cenneti bolmaly. Allah Teala'nın näme? Rızalygy bolmaly. Şoň üçin näme? Batyl töhmede Wahhabiler Toyota berýärler diýär. Wallahi yalan gurrum. Wahhabi Toyota berilýän bolsa bu anda bütün dünýä musulman bolar diýip düşünýär. $100 Krishna boldylar. $100 Krishna boldylar. Hani dinine namaz etýänler? Ha? Hani Rasulullah'ın sünnetine namaz etýänler? $100 Krishna bolýarlar. Atlaryna jimi, ganga, rahatda mardyda käbir adamlar.
Hani ol dine namus etýän mollalar. Han dine namus etýän hökümet. Han dine namus etýän ahunlar. $100 din satdylar, murtat boldular. Näme üçin halk Wahhabi bolanok? Toyota berlenek. Toyota berlen bolsa näme? Hemmesi Wahhabi boldy. Ýöne olar maddist. Şunu pul ber doňuda çokunoýunny. Şunuňmy? Pul beren akmy? Allah da çokunjak gäni. Wallahi doňuda çokunan bilen buda çokunan deňler. $100 berýär gidip buta çokunýarlar. Sekiderlik Krishna çokunýarlar. Şolara bir açyk goşdoň doňuda çokýar. Şoňa ýene bir açyk goşdoň ite çokunýar, maslyga çokunýar. Emma näme? Mugut näme? Allah çokunmaklyga çağırly. Bir Allah ibadet et. Ondan başga hiç kim ibadet etme. Ondan sonra sana hemme gadyň berer diýiller. Sana näme etdiler? Müşrikler Rasulullah'ın karşısına düşmançylyk edişler. Näme? Rasulullah'ın da'watyny eden adamdan karşısına näme etdiler? Düşmançylyk etdiler. Rasulullah töhmet atışlar elak näme etdiler? Töhmet atdylar. Rasulullah näme? Şyltak atışlar elak bide de näme etdiler? Şyltak atdylar. Emma hakykatda näme? Oturup görsinler, o pikirlenip görsinler yeterlikler Wahhabi näme çağırýar. Hemme gowluga çağırýar we hemme erbestada sen musulman adam. Münasipdel ondan gaýt diye. Başga da çağırmadı Wahhabi. Yarım ýalaňaç gyýdyň bolanda sen çağırna, sen aryň namasyň ýokmy? Gyýdyňa dola diýdi. Başga da diýmedi. Dogurdamy? Sen musulman näme diniňe namus eden atmy? Goňşy meçidin goňşysy bolup oturýarsyň. 5 wagtny hayy alas-salah, hayy alal-falah. Şoňa gel, secde etýänini secde et, ruku etýänini bilen näme? Ruku et diýdi. Düýün gömmediňmi plana agany? Dogurdamy? Planjan derman getirdi, sen apja ugradan okdymy? Bugun senden nä sen ondan näme? Allahdan dileýän zadyň dileýän. Bir Allahdan dile we o öwliýäňe näme? We o piriňe, o düýün gömük gaýdan näme? Ahunyňa, mollaňa da Allahdan cennet, rahmet dile diýdi. Başga da diýmedi Wahhabi. Puluňy da aýlama diýdi. Puluňy näme? Allah sana halal ýolun berdimi? Halal ýoluny Allahyň yrza berjeklik näme? Ýoluny ulun. Dostuňy tana, düşmanyňy tana diýdi. Doganyňy tana, düşmanyňy tana diýdi. Başga hiç adam diýmedi. Ýöne näme etdiler? Yigirenlerdiler. Näme üçin pul bermedi Wahhabiler? Şunu pul bermediler. Pulum berjek bunu ýok da näme eden? Pulum berjek. Ödümi garyp bar Allahdan dileýär. Ýöne başgadan dileýär dedi. O pulum näme? Dine salmak üçin. Näme? Musulman doganymyza ýardamdy. İslamda sponsorçylyk ýok oglanlar. İslamda näme? Sadaka bar. İslamda zekat bar. Ve taawanu alal birri ve takwa diýilen zat bar. Takwalyk da takwalyga iterýän, hayır zatlara iterýän ýerde ýardamçy bolun diýilen zat bar. Emma olar näme? Musulmançylygy, hakyky tawhid, Rasulullah'ın dinini sponsorçylyk etýän Krishnalar, bu paralar bar, şoňa deňediler. Sponsorçylyk etýärdiler. Sponsorçylyk edilen aga musulmançylykda. Musulman doganyna goltqy berýär. Sadakasyndan berýär, zekatyndan berýär. Allah näme? Cennetini istat näme? Oňa ýardam etýär. Musulman dogançylyk näme? Ýardam etýär. Emma bular näme? Özleri atda kalmaly sponsorçylyk etýärler, eýtýärler. Şey diýem näme? Bir topar sada halky, näme? Ilmsiz halky allap Allah'ın nurundan çıkarıp näme? Şo müşrikler gelen qaranqylygyna, tümlügüne näme? Gezmekligine sebäp bolýarlar. Ve olaram näme? Rasulullah'ın Pars imperatoruna, Rasulullah'ın Rim imperatoruna ýazanda näme diýip berdi? Musulman bol, salamat bolsun dedi. Eger dine gelmesem, o raýatlaňam günäsin seni götürersin dedi. Eslim teslem dedi. Fe in ebeyte fe aleyke näme ismul erisiyin dedi. Erisiyin kim? Orta Hristiyan halk diýär ýöne daýhan halkyna. Şu erisiyin dedi. Sen musulman bolsaň olaram näme? Senden täsirlener dedi. Sen hadisde näme diýär? En-nasu ala dini mulukuhum diýär. Mulukihim diýär. Adamlar köplenç näme? Baş tutanlaryň dinine görä bolýar diýär. Baş tutan näme? Gow bolsa, olaram gow bolýar. Baş tutan dinsiz bolsa köplenç raýatar näme? Dinsiz bolýar. Sebäbi Allah Taala biziň näme fitratymyza ödümizden ulyny, wezipelerini näme? Görüle tutunmaklyk häsiýetini goýdy. Şoň üçin näme diýdiler imperator hatýadanlar? Musulman bol, dünýä we ahiretde salam bolsun. Dünýäde näme? İslam gyljyndan. Ahiretde näme? Allah'ın dowduhundan salam bolsun. Birden bolmadyň. Seni görülle tutup näme? Sen raýatyňam näme? Hak kabul etmeseler, olara günah ýazylýar, ýazylanar. Şolaň hemmesiniň günäsini sen çekersiň dedi. Şoň üçin näme? O sada halkyň günälerini näme? Şolara näme? Bewet bolýan adamlar çekerler. Moletemadan çykmaly. Fala we dalilul haşya. Haşyada näme? Gorkmaklyk diýdik. Bir ýürekde bir döreýän näme? Yumşaklyk bolmaly diýdik. Näme diýär Maide 44-nji aýatynda Allah Taala fala takhshawun nasa wa khshawni.
hiç adamlardan korkmaysız diye. Deňe näme menden korkun diye. Şoň şunu oglanlar düşünün. Adamlar sana yetjek bolup, näçe janlar çeksinler, näçe planlar gursunlar. Şolun planynaqy sana yetirilmeni ziyan bolsun, peýda bolsun. İşimiz yok. Allah'ın takdirine yazılmadık bolsa yetenar. Düşündüňmi? Allah'ın takdirine yazılmadık bolsa näme? Yetenar. Yemkuruna ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. Hile bolurlar. Allah Taala'nın hileti näme? Olanqydan hayırlıdır diye. Şoň üçin näme? Biz adamlardan gorkmalar. En soňunda şolar tarapyndan birden eziyet gelaýsa-da, hakykatda şu eziyeti kim ýazypdyr bize? Allah ýazypdyr. Şoň üçin biz näme etmeli bolýas? Şu eziyeti näme? Toy bilen kabul etmeli bolýar. Şoň üçin haçanda näme? Sabryň üç görnüşi bar. Allah Taala'dan musibet gelýär. Allah'dan nigmat hem gelýär. Nigmaty näme? Gowluk bilen kabul etmeklige näme diýilýär? Şükür diýilýär. Haçanda musibet gelende näme etmeli? O en pes derecesi. Ondan bir açykaly berseň näme? Şükür etmeli. Şunuňmy? Birine sabr etýär. Zawjyna, şunuňmy? İýigene näçe musibetin gelende sabr etýär. Bir näme etýär? Şükür etýär. Rabbim sana sag bolsun diye. Şu näme? Musibeti bereniň üçin. Näme üçin? İnsan musibetden sabr etse-de näme? Şükür etse-de näme bolýar? Bir günah ýuwulýar sen. Allah Teala näme şoňa sabr eden üçin näme bir derece aňaldyr ýa. Ondan ýokarky derece näme şo musibeti nigmaty razylyk bilen kabul edişiň gele onu razylyk bilen kabul etmekle. Düşündiňmi? Yani sana musibet gelse-de nigmat gelen ýalyk näme nigmatam beňeşini kabul etýän razy bolup, hatta musibetem sen şeýle bir Allah'ın söýüp oň takdirlerine razy bolýan, hatta musibetem gelende sana näme nigmat gelen ýalyk kabul etýän. Ol en soňky derecesi. En pes derece sabr bilen kabul etýän. Ondan bir açyk imanyň artykları bolsa şükür bilen kabul etýän şo musibetem. İmanyň gowdy bolsa näme şo musibetem nigmaty kabul edişiň ýalyk näme? Razylyk bilen kabul etýän. Düşündiňmi? Ol en soňky derecesi. Şoň üçin biz näme adamlardan gorkmalar, näme? Bir Allah'dan gorkmaly. Şoň şu Şeyhul İslam ibn Teymiyye rahimahullahny gorkudyp haybat astylar näme diýen eken, siz näme diýersiňiz diýen eken, tutarsyňyz diýen eken. Bir edebiljek taýdan. Tutsaň adam näme? Şu dünýäň bir topar başgaýlyklaryndan meniň näme? Sıtmaklygyma sebäp bolýaňyz näme? 4 kiletkänsini ibadet eder ýatar diýen eken. Ondan aňarda näme dersiňiz? Ýurtdan gowarsyňyz. Olam näme şeýle de aýlanmana, gezmäne näme? Allah Taala näme bir topar eden mahlukatlaryny görmäne, elemdegene siýasat etdigim bor diýe. Geler ýörer diýe. Ondan aňarda edebiljek taýdan näme diýe. Olam her bir musulmanyň dogalar, dilekler edip näme? Yetibilmeýändir. Eger öldüräýseň hem näme? Şehit edersiň diýe. Şunu yani näme tarapdan bir de gelselerim biziň näme peýdamyz eken. En soňky edäjek gadyň näme? Olam meniň näme gökdäki dilegim ýerde gowuşsun diýip örendim. Olam näme? Rabbim seniň ýolunda näme şehit bolmaklyk diýär. Şunuňmy? Hakykatda kafirler näme? Musulman dinini, Allah'ın ýoluny, ölünni ha yeňýändigini bilseler näme biz özümiz öldürjek bolsa dur ölme diýerler. Näme? Şehitlige bahillik etýärler. Näme şu mujahidler ýörenýärler. Olar ölse de näme? Olar raý barmyş diýip itiqad etýär. Orslar diýär. Olar ölse gün cennet barmyş, ýewe barmyş, olar hürgýlar barmyş diýip näme etýärmiş. Bahillik etýärler, ýigrenýärler şu zatlary. Olar hakyky gözü getirse näme? Musulman ölünni gaýtam näme? Yeňýän hasaplayan eken nize öljek bolsa näme? Öldürmen Kalaşnikovlar näme? Demir oksalman, plasma oksalardylar. Şunu bilmesin şular şehit bolmasyn, gönü cennete düşmesin diýip. Şoň üçin näme? Mughira ibn Şu'ba radıyallahu anh Pars imperatorunun karşına varan näme diye? Sen uruş etjek bol, pikir etme kardeş diye. Sen näme et diye? Bir Allah'ın çağı, bir Allah'lığa çağır yani sen diye, boyun mol diye. Näme üçin men sana bu hayvat at diye? Men şeýle bir kowm bilen geldim diye. Şolaň men sana bir wasfyny aýdan, ondan soňky wasfyny sen ýetiräý diye. Olar şeýle bir kowm diye, siziň ölümü näme, siziň ýaşaýyşy söýüşiňiz ýalyk diye, olar näme, ölümü söýýärler diye. Düşündüňmi? Olar şeýle bir kowm diye. Siz näil ýaşaýyşy söýýän bolsaňyz şu dünýede ýaşamaklygy. Olar näme milyonlarça etse näme ölümü söýýärler diye. Şoň üçin gardaşlar näme öz täjiňe, öz imperatoryňa näme buýsanma diye, boyunma diye. Boyunma da näme Ursam zalyň gylyjy näme depesine berildi. Düşündiňmi? Şeýdi ber näme Farsyň näme hazinesi kerwanlap näme musulmanlara näme ganimet edip paýlan. Ananny Fars ýok.
Rasulullah'ın gargışı tingen millet. Rasulullah näme? Şo çaparny äsgermän, Rasulullah'ın mübarek ellerden yadılan näme? Hatları äsgermän näme yırtya. Bu Rasulullah'ın hatynyň yırtylaryny o İslam çapary näme? Namus edip gelip Rasulullah aýtdy. Näme diýe? Ya Rasulullah ne? Haram kapır okudu hatyny diýe. Rasulullah da näme etdi diýe? Yırtdy diýe. Peygamber näme diýe? Gahar edip yırtdymy diýe. Oğlum yırttı diye o näme diye mezzakallahu mulkahu la faris diye näme Allah onun mülkünü yırtsın diye bugünden meylak näme parsa devlet yok diye şoň üçin Rasulullah'ın gargışı tingen üçin şu İran parslar näme sünnilik akidasyna da näme tawfik tapmadylar wallahi görýärmi Yevreyler tarapyndan toslama şay mezhebini kabul etdiler. Näme üçin? Näme üçin attanlykda olar şay bolan Rasulullah'ın gargışını almaklık. Ol erbet zaten. Rasulullah taharlansa näme? Allah taharlanýar. Rasulullah namus etse. Allah namus etse. Hey Allah'ın gazabına düşüp sen baht taparsın. Şoň şu näme diýdi? Gargyş etdi. Mezzakallahu mulkahu la faris diýdi. Şoň şu hiç gaşan Fars halky, İran halky sünnede gelip sahabalara söýmelerini goýýan çağlar. İmamlaryny hudaýlyk derejesinden näme öz bennilik derejesine getirýän çağlar. Şu bizim elimizdeki Kur'an'a iman etýän çağlar, Rasulullah'ın hadislerine amal etýän çağlar, munberlerde. Ebu Bekir, Ömer, Osman'ın näme gargyş edişler ýalyk, inniden meýle, alkyş aýtýän çağlar, enemiz bolan Aýşe enemiz, enemiz bolan Hafsa enemiz, Rasulullah'ın aýallary, peg aýallary diýen çağlar melun şu kowm. Şoň üçin ähli sünnet we cemaanyň akidasy näme şaýlan, çalan damagyny iýmek bolanok. Şaylara gıyır vermek bolanok, şaylardan gıyır almak bolanok, şayın ölüsüne gatnaşmak bolanok, imamından peýlekisinden biri ölse Allah ona rahmet etsin diýmeklik bolanok, hajatyn bolmasy, ýurtlaryna barmaklygan bolanok we İslamyň gyljy näme mäkam bolup, näme ýalpylysy beýikde näme görülýän bolsa, wagt tapsan şolan garşysyna jihad etmeklik, farz şolar öldüren gazi, näme eline düşdi gıydy garnak, erkegi gul malı ölçü, şolong eline ölenem näme? İslamda şehit taýylýar. Taýyp. Biz näme? Şoň şu şaýdanam gorkmalar, kommunistlerden gorkmalar, doňuzlardan, maymunlardan adaşan öldür näme? Maymunlaryň nesli saýanlar. Goý öldür maymunyň nesli saýsynlar. Emma biz näme? Özümizde maymuna nesli saýamyda alhamdulillah. Allah ikeller bilen yaradan, öz ilminden öwreden Adam aleyhisselam on gapyrgasyndan yaradan hewadan näme? Zürriyetler hasaplayat ödümünü. Biz näme hiç gaçan maymuna oglan bolmaz, onu näme ödümünü atada taýmaz. Ve delilul ragbati we rahba. Ve näme ragba näme tagat edip näme Allah'dan gorkmaklyk. Ar-ragba näme Allah'da bar bolan haýyrlyklary umid etmeklik we ondan näme gorkup amal etmeklik bu ibadatlara näme Allah'ın hakkynda edilmeli. Enbiya surasının 90 ayetinde näme diýär Allah Taala? Innahum kanu yusari'una fil hayrati وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ إنهم olur diye müminler, peygamberler kanu yusari'una nama bäsleşerdiler diye fil hayrat, hayır etmekliklerine. Hayratlarına müminler bäsleşýär. Kafirler günahda bäsleşýär. Hakiki ol müminler diye nama hayır etmeklik üçin bäsleşerdiler diye. وَيَدْعُونَنَا وَمِنَّن doğa dilekler ederdiler. Bir men çağırardılar diye. Olaryň haýyrlarda bäsleşmekligine, olaryň diňe menden doga dilekler etmekligine iteren zat näme? Ragaben we rahaba diýär. Olar diňe menden haýyrlar umytlar ederdiler we menden gorkardylar diýär. Ol umyt bilen gorku diýilýän zat olar näme? Haýyra bäsleşmeklige we menden yeketak näme? Menden doga dilekler etmekligine näme iterdi we kanu lana khashi'in. We olar näme? Maňa dol boyun bolan näme? Musulmanlar diýär, müminler diýär. Ve delil tealluh diye. Ve näme ilahleştirmek, Allahlaştırmakla näme Allahlaştırmak yani bir ibadet etmekligem näme söýmekligem näme Allah Taala haqqal. Baqaran 160. ayetinde näme diye? Ve ilahukum ilahun wahid diye. Sizin yeketah ilah tutunmalyňyz. Sizin ilahyňyz bir Allah'dır diye. Siz diňe onu öýdüňizde ilah tutunuň diye. La ilaha illa huwa ondan başga ilah ýokdur. Ondan başga näme söýülmeli Huda ýokdur diýär. Ol er-Rahmandir, ol er-Rahimdir diýär. Ol näme ýeke onu ilah tutanlar. Ýekete oňa näme çokunanlar näme rahmet etjek, rehim etjek, jennete saljak ol Allah'dır diýär. Dede näme bu Allah'dan başga näme
ibadete haqqıl näme çokunara adamy ýok. Ýeketek ibadete haqqıl Allah wal makhluq haqqıl näme bir Rahman, bir Rahim adynyň bolan näme eýeti Allah. Wa dalilur ruku we sujud we näme ruku etmek, baş egmek, secde edip maňlan ýere degirmek ibadetlaryň bir Allah edilmeli. Hasratın 77. ayetinde näme diýär? Ya eyyuhellezine amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul hayra la'allakum tuflihun. Ey iman edenler diýär. Siz ruku edin, secde edin diýär. Wa'budu rabbakum çünkü ruku secde etmeklik ibadetdir. Ol ibadetlerini Rabbiňe da edin diýär. We ondan artygan hayratlar edin, gowluklar edin diýär. La'allakum umid ki siz näme tuflihun utorsyňyz diýär. Cennet kazanarsyňyz diýär. Allah'ın gazabından, azabından sıparsyňyz diýär. Ve delilul huşu etmeklige näme? Korkmaklygam näme? Allah Taala'dan näme etmeli? Huşuam näme? Allah'dan bolmaly. Näme diýär Allah Taala? Al-Imran surasynyň 199-njy aýetinde ve inna min ahlil kitabi lemen yu'minu billahi ve ma unzila ileykum ve ma unzila ileyhim khashi'in lillahi la yashtaruna bi ayatillahi thamanan qalila. Yani ahli kitaplardan, Yevreýlerden, Hristiýanlardan näme bir sınıf adamlar bar eken. Olar näme Allah'dan gorkanlar şu näme hakka geldiler. Gön Rasulullah iman etdiler. Şey diýip näme diýär Allah Taala? Ahli kitaplaryň içinden näme Allah iman etýänler we size gelen Kur'ana iman edişleri ýalak. Sizden öňkü zatlara we ma unzila ileykum we ma unzila ileyhim size iman inirlen zatlara we ma unzila ileyhim olara iman inirlen zatlara näme iman etýänler. Khashi'in lillah olar Allah boyun molýanlar. Allah'dan gorkýanlar. La yeşteruna bi ayatillahi thamanan qalila. Olar Allah'ın ayetlerini näme az pula satýan nädirler diýär. Olar gonu näme İslamyň hakdygyny, Kur'anyň, Rasulullahyň hakdygyny bilenlerinden öz Tewratlaryna, Injillerine bolan näme dogry ayetler näme örtmediler. Küçük pula satmadylar da gonu iman etdiler. إن نامديا ونحوها فمن صرف شيئا من هذه الأنواع لغير الله تعالى فقد أشرك بالله غيره. يعني بول عبادتنا نام إن أساس قرنشلرن أيضا نحن الشيخ رحمه الله نامديا بول عبادتlar bolsun. Ya da bundan gayri başka ibadetler bolsun. Ya kimde kim? Allah'dan gayrin yoluna estediye ol näme Allah Taala ulu şirk getirdiği var, ol näme dinden çıktığı var diye. Indi bu ayetler bilenden sonra yine bir yerden sonra faqila laka ma ajallu amrin amara Allah bihi. Allah'ın en ulu buyruğu näme diýip sorasa, näme ayt oňa diýär, tawhiduhu bil ibada. Allah Taala'nın en birinji, en ulu eden ulu buyruğu näme? Allah'ny birlemek. İbadetler bir Allah'ın ýolunda etmeklik diýip aýtdy ýa. Wa qad taqaddama zikruhu. Olam näme tawhid näme? İbadetler Allah'ın bir özüne edilmeklik barada näme? Zatlar aýdaglyk geçdi diýär. Wa a'zamu nahyin naha Allahu anhu وأعظم نهي نهى الله عنه الشرك به وإن أولي برنز حرام edip qadağan edip qaytaranlardı näme diýip soradı näme Allah Taala ikilik etmek, şirk getirmek diýip jogap berdi. Şirk näme? Ve huwa an yad'u ma'allahi gayrahu. Olam näme? Allah'dan gayrini ya Allah bilen bile yene bir öwliýany pir näme dogalar dilegler edip çağırmak bolardan Allah bilen bilelikde näme hajatlar soramaklyk. Ew yaqsuduhu bi gayri zalika min anwa'il ibadah. Ya da doga dilerden başgadan hem istennek bir ibadet bilen näme Allah bilen bilelikde birine ya da Allah'dan näme başga yine birine näme ibadetlerden ýakynlaşsa diye ol näme şirke düşýär diye we Allah'ın en ulu gaýtaran zady şo diye. Femen sarafa şey'en min anwa'il ibadeti li gayrillahi ta'ala faqad ittakhadahu rabban ve ilaha diye. Inne kimde kim sarf etse diye ibadet diýilýän istennek bir görnüşün Allah'dan gaýryň ýoluna diye faqad ittakhadahu rabban. Olaýam näme Allah'dan başka ibadet gönderen zatın näme özüne Rabb Allah tutunluğu var diye ve eşraka ma'allahi gayra ve şol eyyam näme Allah Taala başka birine şirk edeni ikilik getirenligi bolýar diye. Ew yaqsuduhu bi gayri zalika min anwa'il ibada ve ondan başka da näme bir ibadetler bilen Allah'dan gayra yüzlense ya da istenek bir ibadet Allah'dan gayra näme sarf etse olam näme ul şirk ve qad taqaddama min al-ayati ma yadullu ala anna hada huwa ash-shirku alladhi naha Allahu an. Ve geçti diye bir topar ayetlerde diye şu adam öğüdü näme Allah'ın gaytaran näme şirk edilne diye ve ankarahu alal müşrikin ve näme müşriklere inkar edenler de müşriklerden gaytaran adam näme şudu diye müşrikler sebäpden şirk edipdiler. Ve kad qala taala näme şu biz şirkden gorkma şirkden gaytma Allah Taala Nisa surasının 116. ayetinde näme diye innallaha la yaghfiru an yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha.
Ol Allah Teala yeketek näme ona şirk getirilmekliği bağışlayanlar we onun aşağı edilen günahları limen yeşa istan adamına bağışlayacaktır diye. Ve men yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida kimde kim Allah ikilik etse ibadetlerini Allah şerik getirse ol näme gatı uzak mendiller näme adaşanlar daşlaşanlar hak yolundan ne. Ve yine Maide suresinin 70. ayetinde näme diye men yushrik billah kimde kim Allah Teala şirk etse ikilik etse ibadetlerine şerik getirse faqad harramallahu aleyhi'l cennet şüphesiz Allah ona näme cenneti mahrum edecektir. Ve ma'vahun nar ve onun näme ebedi barjak yer tutacak oyu ot bor diye. Ve malil zalimine min ansar. Ol zalim bolan kafir bolanlara näme Allah'ın azabından näme gutulurjak yardamçılar bolmaz diye. Wallahu Teala a'lem ve khas bil wucu Allah ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun maşgalatına ve onun ashablarının hemmetine näme hayru dualar bolsun. Wallahu Teala a'la ve a'lem. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şunluk bilen näme uqtamydan tamamlaya. Allah Teala tawabını versin, kabul